ösürmüň konsepsiýasy maglumat tehnologiýalaryny giňden ulanmagy arkaly halk hujulugynyň puduklarynyň hemem durmuş ulgamlarynyň işiniň netijelerini ýokarlandyrmaga gönükdirlendir. Şeýlelikde Senat we Kommunikasiýa ministrliginiň Türkmen Aragatnaşyk agentligi sanlaşdyrmagy ileretmek boýunça möhüm işler ýerine ýetirýär. Hemem intellektual ulgamlaryň bökdünşide işlemegini, şol sanyna milli ulgamlaryň giňişligi, internet hyzmatlary ulgamyny kadalaşdyrmagyň, şeýlede giňeltmegiň kanunçylyk taýdan gollanylmagyny üpçün edýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda milli liderimiň ýygydyry taýlaty netijesinde ykdysadytymyň almy tehnologik taýdan kuwatlanmagyna esasanýan sanly ulgamyň ösürilmegi zerur bolup durýar. Şu gedipäden uranyp puduklaýan düzümleri öňde barjy tejribäni ornaşdyrmak, hemem täzeçil tehnologiýalary özleşdirmek meseleleri aýratyn wajyp bolup durýar. Bu urda Senat we Kommunikasiýa ministrliginiň Türkmen Aragatnaşyk agentligine möhüm gözüpe degişi bolup durýar. Şunuň bilen baglykda bu pudugyň maden jamiň büniýadyny potulanymak, hemem şuur boýunça hünärmenler taýýarlamak, işgärliň hünär derejesini ýokarlandyrmak meseleleri möhüm orna eýleýär. Milli ykdysaty diversifikasiýa ýol bilen ösürmek hemem sanly ulgama geçirmek boýunça amala aşyrylýan strategik özgertmeler wagtynda intellektual ulgamlary hemem iň täze maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny ornaşdyrmak häzirki döwrüň möhüm gözüpeleri bolup durýar. Olaryň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna zerur işler alyp barylýar. Hususan Aragatnaşyk ulgamlaryna şeýlede halkymyza poçta hyzmatlaryny ýerine ýetirmekde sanly tehnologiýalaryň ähmiýeti hasam ýokary bolup durýar. Bu ilatmada häzirki zaman şertlerine laýyk gelýän hyzmatlaryň ýeňillikli görnüşlerini getirmekde ähmiýetligi äşkar boldy. Şeýlelikde häzirki döwürde Aragatnaşygyň ähli ulgamyna sanly ykdysadyýet işiň ulanylýar. Bu ursa Aragatnaşyk şol sanly poçta hyzmatlarynyň häzirki zaman şertlerine laýyk gelmeginiň möhüm şertini emele getirýär. Milli liderimiň belleşi ýaly sanly ulgamlary ýaýratmak arkaly ýurdumyzyň ähli ulgamlarynyň işini kämilleşdirmek, hemem bu urda düýpli özgertmeleri amala aşyrmak, şeýlede maglumat kommunikasiýa tehnologiýalary ulgamyny hünärleň täze uğurlaryny açmak, bu ulgamda dünýäniň iň gowy tejribesini öwrenmek boýunça öňdürýän wezipeleň ýerine ýetilmegini toplumlaryň esasy çemberleşdirmelidir. Şunun bilen baglykda sanly ulgammawaty ösen ýurtlarda bar bolan öňde barjy tejribe dayanmak, ony iş ýüzünde durmuşa geçirmek meseleleri döwrüň möhüm wezipesi bolup durýar. Häzirki döwürde durly uglar boýunça bar bolan meseleleň tezge ýokary hili ýerine ýetilmegine sanly ykdysadyta wajyp orunda geçidir. Muň özi puduklaýan hemem döwlet maksatnamalarynyň üstünlikli amala aşyrylmagynyň möhüm şertini emele getirýär. Muň üçin ýokary hünärli işgärler büniýadynyň döredilmegi, durunurş ulgamynyň işiniň kämilleşdirilmegi wagtda aýratyn ähmiýetlidir. Aragatnaşyk hemem poçta hyzmatlary ulgamyny sanly ykdysadyň işleňleşdirilmegi, ýurdumyň halk hujulugynyň ähli puduklarynyň kuwatyny artyrmagy, milletiň intellektual mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanmagy ýardym edýär. Şunun bilen baglykda hormatly prezident bilen tabşyrygyna laýyklykda ykdysadyň ähli ulgamlaryny täzeçil tehnologiýalaryň sanly ykdysadyň ornaşdyrylmagy özüniň oňy netijesini berýär. Şeýlelikde ýerine ýetirilýän işler ýokary derejede hemem döwrüň talabyna laýyk amala aşyrylýar. Bu ursa öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetilmegine hasam möhümdir. Hormatly prezident bilen